Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Afdalus siyami ba'de Ramazan şehrullahil muharram ve afdalus salati ba'del faridati salatul leyl. Ravahu Muslim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär. Ramazan aýyndan soňra tutulan iň fazyletli, iň sogaply oraza Allatagalaň aýy bolan Muharram aýynda tutulan orazadyr. Parz namazlardan soňra iň fazyletli, iň sogaply namaz Salatul-leýl, gije namazydyr diýýär. Muharrem aýy musulman doganlar bilşimiz ýaly hijri senenamasynyň birinji aýy. Şu wagt biz Muharrem aýynda, şu gün Muharrem aýynyň altysy we hijri 1442-nji ýyla girdik. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem şu mübarek hadysynda bize, musulmanlara, ymmatyna şul Muharrem aýynda agyz beklemekligiň Ramazan aýyndan soňra iň sogaply aýdygyny, agyz beklemek üçin iň fazyletli, iň sogaby köp bolan aýdygyny habar berýär. We Bul aýy, Muharram aýyny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Şahrullah diýip atlandyrýar. Allaň aýy, Allatagalaň aýy. Aýlaň hemmesem Allatagalaňky. Ähli zat Allatagalaňky. Emma şuny ýörite Şahrullah diýip atlandyrmaklygynyň sebäbi näme? Ulamalar diýýär, teşrif üçin diýýär, ýagny abraýyny götermek üçin. Şul Muharram aýynyň derejesiniň beýikligini görkezmek üçin Şährullah diýip aýdýar diýýär ulamalarymyz. Diýmek, musulman doganlar Ramazandan soňra agyz beklemek üçin iň sogaply, iň fazyletli aý bolan Muharram aýynda biz musulmanlar köpräk agyz beklemäge çalyşmaly eken. Hususanam Muharram aýynyň onunjy gününe Aşura güni diýilýär, musulman doganlar. Hususanam Muharram aýynyň onunjy gününde, ýagny Aşura gününde agyz beklemäge çalyşmaly. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden Sahyh Buhary, Sahyh Sahyh Muslim ýaly hadys kitaplarda we başga-da hadys kitaplarda hususanam şu Aşura gününde agyz beklemekligiň fazyleti we sogaplydygy barada köp hadyslar, köp hadyslarda habar berilýär. Mysal üçin şolardan biri Sahyh Muslim hadysy, Enne Rasulallahi enne Rasulallahi sallallahu aleýhi we sellem kadimal Medinete fewecedel yehude siyamen yevme Aşura فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذا اليوم الذي تصومونه فقالوا هذا يوم عظيم أنجى الله فيه, فيه موسى وقومه وغرق فرعون وقومه فصامه موسى شكرا فنحن نصومه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن أحق وأولى بموسى منكم فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه Haçanda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medinä gelende, ýehudylaryň Aşura güni agyz bekleýändiklerini görýär we onuň sebäbini soraýar. Näme üçin Aşura gününde ýehudylaryň agyz bekleýändikleriniň sebäbini Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem olardan soraýar. Şonda olar, Bu gün gowy gündür. Allatagala bu günde Musa alaýhyssalamy we kowmuny halas etdi we Musa alaýhyssalamyň duşmany bolan Firauny we kowmuny bu günde gark etdi, olary heläk etdi. Şonuň üçin Musa alaýhyssalam şükür edip, bu gün agyz bekledi diýýärler. Biz hem şol sebäpli şu gün agyz bekleýäris diýýärler. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem biz Musa pygambere, Musa aleýhissalama sizden has laýykdyrys. Biz oňa sizden has ýakyndyrys diýýär we o gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Aşura güni agyz bekleýär we musulmanlara hem ol gün agyz beklemekligi buýurýar. Başga bir hadysynda Sahyh Muslim hadys kitabynda gelen başga bir hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Aşura güni agyz beklemekligiň ähmiýetine dykgat çekip şeýle diýýär, We syýamu ýewmi Aşura ahtasibu alallahi en yukaffira senetelleti kableh. Aşura güni tutulan orazanyň özünden öňki bir ýylyň günälerine kefaret bolmagyny, ýagny bagyşlanmaklygyna sebäp bolmagyny Allah Tagaladan umyt edýärin diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem. Hadysda agzalan geçen ýylyň günälerine diýlen ýerindäki günälerden maksat ulamalar diýýär, kiçi günäler diýýär. Çünki uly günäler üçin näme etmeli musulman doganlar? Ýörite toba etmeli we tobaň şertlerini ýerine getirmeli. Hakyky we dogry toba etmeli. Emma hadysda bagyşlanmaklygyny umyt edýän diýýäni kiçi günäler diýip aýdýar musulman doganlar. Diýmek, şul gün agyz beklesek, biz hem musulman doganlar Allah Tagaladan geçen ýylyň kiçi günäleriniň bagyşlanmaklygyny umyt edip biljek ekenik we näme umyt edýäs näme şol gün agyz beklesek kiçi günälerimiziň bagyşlanma kefaret bolar diýip. Ýene-de Aşura gününiň orazasy barada Sahyh Muslimde gelen hadysda We an Ibn Abbas radiyallahu anhuma aydan kal hina sama Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevme Aşura ve emara bi siyamih kalu ya Resulallah innehu yevmun tuazzimuhul yehudu wen nasara fekale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe iza kanel amul mukbil İnşaallah sumna el yevmut tasi' kale felem ye'ti amul mukbil hatta tuvuffiye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ibn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilýär. Haçanda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aşura güni Oraza tutmagy buýrup, özi hem oraza tutanda, agyz beklände, sahabalar Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme ýüzlenip, Ýa Resulallah! Bu gün ýehudy we hristianlaryň tagzym edýän güni diýýär. Aşura gününe ýehudy we hristianlar tagzym edýärler, beter bu güni beýgeldýärler diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabalara näme diýýär? Geljek ýyl inşallah biz dokuzynda hem agyz bekläris diýýär. We hadysy rowaýat eden diýýär, geljek ýyl bolsa Muharrem aýy gelmeden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dünýäden gaýtdy diýýär. Ýagny näme? Musulman doganlar ýehudy we hristianlara meňzemezlik üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem näme etmek isleýär? Geljek ýyl diýýär, diňe Aşura güni däl diýýär, bir gün öň ýany hem oňa goşup, jübüt edip, iki gün edip agyz bekläris diýýär. Näme? Ýehudy we hristianlara meňzemezlik üçin. Şonuň üçin ulamalarymyz aýdýar, Aşura güni agyz beklejekler bir gün öňünden ýa-da bir gün soňundan goşup, jübüt edip agyz beklemeli diýýärler. Mysal üçin, dokuzy ony ýa-da ony on biri. Ýa-da islesek, dokuz, on, on bir edip üç gün hem agyz bekläp bileris musulman doganlar. We şu ýyl 2020-nji ýyl Aşura aýyny, e, Muharram aýynyň Aşura güni, ýagny Muharram aýynyň 10-njy güni, Aşura güni awgustyň 29-na 6-njy güne gabat gelýär. Agyz beklemek isleýän musulman doganlarymyz bir gün öňünden ýa-da bir gün soňundan goşup jübüt edip agyz beklesinler. Ýaňky diýşimiz ýalakka üç gün beklemek isleýänler bir gün öňünden, bir gün soňundan goşup üç gün edip hem agyz bekläp bilerler. Ine musulman doganlar şul Muharram aýynyň we hususanam Aşura gününiň fazileti barada gelen hadyslar, başgada kän hadyslar bar. Uly sogap bar şul gün agyz beklemekde musulman doganlar geliň gaýrat edeliň şul günlerde agyz bekläliň Muhammet sallallahu aleýhi wesellemiň sünnetini direldeliň ýaşadalyň we bilmeýänlere ýetireliň. Alhamdulillahi Rabbil alemin.